Bir wagt Hazreti Sultan Bayezid Bestami Kuddise sirruhu uqu bilen oyoluğun arasında Huday Taala taraftan bir diş görünýäli bolupdyr. Ey Bayezid, erti Mesih ile kafirlaň goluqan üýşmeliňi we aýdy we şoňa baryp şereket etmelidir. Musulmanlyk egin maşynda çykar, geyim felläňe çykar, kafirlaň egin maşynyny imellidir. Subhanallah, subhanallah. Bayezid Bestami qaçypdyr, ýörtüpdir. Ey Hudaýa, şeytanyň bolmançan bu waswasa diýipdir. Soňra yine irkilipdir. Yine bir diýişi görüpdir ki ey Bayezid, musulmanlyk egin maşyny çykar, kafirlaň egin maşyny gey, ertide şolaň goloqon oturşygy we şoňa şereket etmelidir. Yine de turupdyr, gorkupdyr. Ey Hudaýa, şeytany muhadipdir. Üçüncü gelek yine yankı diýişi görüpdir. Oham Hudaý bolmaly diýip leppeyk diýipdir. Erti bolupdyr, geyim sellesini çykarypdyr, kafirlaň egin maşyny geýakany ogratdyr. Nirek? Kafirlaň aýdyna şereket etmäne. Mesih ile yüzlerce nefer, müňlerce nefer bolup barýan bolmaly, Sultan Bayezid de barýa diýe şonuň biri ýanjakdyr. Merasim başlapdyr. Tamam adamlar sukut edip otiqa ostof keşiş gelipdir. Bir Mesihiyleň goluqan alymlary Mesihiyleň suhanranyny etmäne gelipdir. Keplejek bolupdyr, dili tutulupdyr. Keplejek bolupdyr, diýip başlaýa ýöne keplep bilmeýän bolmaly. Onda aýdypdyr, ey jemaat, sizin içinizde bir Muhammediýa bolmaly diýipdir. Men dilim tutuwaty keplepmeýär şo diýipdir. Bir musulmana baý bolmaly içinizde diýipdir. Tamam millet anta bolupdyr. Biz hemmemiz Mesihi, aramyzda musulman ýok diýende ýok diýipdir. Bir musulmana baý men dilim tutuwaty keplepmeýär şo diýipdir. Kimde bolsa öz peýgamberiniň hurmatyna tursun diýipdir. Ýa-ni Mesihi ile uluqany osqop heýwar alim adammışdyr. Hazreti Sultan Bayezid Hudaý Taalany çagyryp ýokaryk durupdyr. Ol näçe müň däne Mesihliň arasynda dirrew adamny gıýçyk edipdirler. Öldüreýliň muny diýipdirler. Ol Mesihliň uluqany aýdypdyr. Ýok, henil öldürmäliň diýipdir. Ey musulman, senin kän soraglamyz bar. Eger soraglara jogap berseň, şaýat biz seň ýylyňa düşdik. Eger de başarmasan şu tadan gıymıllamakan killen kesiljegine da şekedama diýipdir. Sultan Bayezid Hudaý çagyryp aýdypdyr. Näme soraňyz bolsa aýdy berin inşallah aýdar diýipdir. Ol Mesihliň goluqany aýdypdyr. Ol näme? Bir zatda 2 bolmaýar. 2 zatda 3 bolmaýar. 3 zatda 4 bolmaýar. 4 zatda 5 bolmaýar. 5 zatda 6 bolmaýar. 6 zatda 7 bolmaýar. 7 zatda 8 bolmaýar. 8 zatda 9 bolmaýar. 9 zatda 10 bolmaýar. 10 zatda 11 bolmaýar. 11 zatda 12 bolmaýar. 12 zatda 13 bolmaýar diýipdir. Bir 10 sonra ýene de bir zatda ruhy ýok, jany ýok, wazipda del bir jami doňup duran zat. Onu da Kabe bar tawaf edip aýdypdyr. Onu aýtdy berdiýipdir. Ýene de bir suw bar, bir çeşme bar. Çeşmeň aňyrsy bir ýerden gelýär, emma çykyp gelýär, 4 ýerden çykýar. Şol 4 ýerden çykanda rengi de başga bolup çykýar, tagamy da başga bolup çykýar. Ol çeşmeni aýtdy berdiýipdir. Ýene de bir baý bar, kökü bir 12 şakasy bar. Her şakan 30 yaprağı var. Her yaprağın 5 meyvesi var. 5 meyvan 2'si günne, 3'üsü kölegede. Onun aýtdy berdiýipdir. Yine de bir gawr var diýipdir. İçindäki ýatany bilen aňryk bäri kän gezdi diýipdir. Onu aýtdy. Yine de bir adamda var. Aýtýany dogry, itiqady dogry. Onu da kafir diýipdir. Bula kim bolýar diýipdir. Ahir sonra inatasız dünya gelen kim diýipdir.
Sultan Bayezid aýdypdyr, "Jogagyň täbil al gardaş" diýipdir. Bir bolup iki bolmajak Allahul Celal'ler diýipdir. Hak Taala birdir, ondan iki bolan bolmaz diýipdir. İki bolup üç bolmajak "Ve cealna'l leyla ve'n-nahara ayatayn." Tamam sonra olan jogabyny Kur'an-ı Kerimden beripdir. Gije günnizdir diýipdir. Ya gije bolar, ya günniz bolar. Ondan üç bolan bolmaz diýipdir. Üç bolup dört bolmajak Musa peýgamber bilen Hıdır aleyhisselamın arasyndaky bolan waqaa ki Kur'an-ı Kerim'in 16-njy paragrafynda 3 illat sebepli Hıdır aleyhisselamdan atylşmaly bolýar, şu 3 illatdyr diýipdir. 4 bolup 5 bolmajak Tawrat, Injil, Zabur, Kur'an 4 tane kitapy asmanydyr diýipdir. 5 bolup 6 bolmajak biz musulmanlaryň 5 wagt namazydyr diýipdir. 6 bolup 7 bolmajak Hudaý Taala yer göňi 6 günde halk edendir diýipdir. 7 bolup 8 bolmajak 7 gat göňdir, 7 gat ýerdir diýipdir. 8 bolup 9 bolmajak göňi götüren 8 melek Subhanallah dilegidir diýen mahtumul işan arşy göterýän 8 feriştedir diýipdir. 9 bolup 10 bolmajak "Ve laqad atayna Musa 9 ayatin beyinat." Musa peýgambere berilen 9 mucizedir diýipdir. 10 bolup 11 bolmajak "Tilka 10 kamila." Hatta temettu etýän adam bir damak salmaly, başarmasa 10 gün arada tutmaly, şol 10 gündür diýipdir. 11 bolup 12 bolmajak "Inni ra'aytu 11 kawkaba." Yusuf peýgamberiň 11 doganydyr diýipdir. 12 bolup 13 bolmajak 12 borç 12 aýdyr diýipdir. Ondan 13 bolan bolmar diýipdir. Emma ruhy ýok, jany ýok, wajypda den, onu da Ka'baga tawaf eden Nuh aleyhisselam, Nuh peýgamberiň keşdisidir diýipdir. Nuh peýgamberiň keşdisi yer tufanly bolup yeri su alanına dünýäniň ýüzüni şol suwuň doğru bilen gidip Ka'baň daşyna 7 gerek aýlanny şol Nuh peýgamberiň keşdisidir diýipdir. Ol qabrike içindäki bilen bile gitdi, ol Yunus peýgamberi ýuwdan balykdyr diýipdir. فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Kur'an-ı Kerim'i خد ödün nevadipdir. Balık Yunus peýgamber ýutýa, Yunus peýgamber içinde tesbih aýtýa. Eger tesbih aýtmasady kıyamata çelli şol balygyň içinde taklazygytdym diýe. Inni gelip bir qabr öz içindäki bilen kän aňryk bärek girdi diýäniň Yunus aleyhisselam ýuwdan balykdyr diýdi. Emma bir baň bar, kökü bir, şahasy 12 diýäniň ol ýyldyr diýipdir. Bir ýylyň 12 şakasy bolar, 12 şakan 30 ýafragy bolar, her ýafragynda 5 mewesi bolar, 5 mewe diýäni 5 wagt namaz, ikisi günne öýle bilen ikinni, üçüsi kolegede erti ýakşam ýatdyr diýipdir. Ol çeşmeyke aňyrty bir çykyp gelýärkä 4 ýerden çykýar diýäniň adamyň killesler diýipdir. Gözünden bir tüýsli çykar, burnundan bir tüýsli çykar, aglyndan bir tüýsli çykar, ulagyndan da bir tüýsli çykar. Hemmeleriniň aňyrda bir diýipdir. Emma ol adamlar iki aýtýarlar dogry onu da kafir bolýar diýäniň o da Kur'an'da bäň diýipdir. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. Yahudiler Mesihilere tevýän bolmaly, siz ýalňyşýaňyz diýip aýtýarlar dogry, emma öýler de kafir. Ve Mesihile de Yahudilere tevýän bolmaly, siz ýalňyşýaňyz, agyp gelipdiňiz diýip, olaň aýtýarlar dogry, ýöne öýler de kafir diýipdir. Yahudiler bilen Mesihiledir diýipdir. Ol atasy enesil dünýä bilen Hazreti Ademdir diýipdir. Doğrugla tamam bolupdyr. Femâzâ ba'del haqqi illa'z-zalâl. Sultan Bayezid Bestami aýdypdyr. Sen menden nagadar soraglar soradyň, men senden birje sual soraýyn diýipdir. Tamamy adamny sora diýipdir. Onu Sultan Bayezid aýdypdyr. Ey Mesih ile golokany, jennetiň asar näme? Şonu maňa aýtdy ber diýipdir. Oham yankı keşiş oskop Mesih ile golokany keplemändir.
adamla gıýgarşypdyr. Bu musulman senin nagat soraglygyna jogap berdi. Birji sualyň näme jogabyny bermeýän diýendem, onu olaydypdyr. Muň jogabyny bilýän diýipdir. Sizden gorkýan diýipdir. Sizden gorkup aýdyp biljek däl. Wa bizden näme diýip gorkmaly? Jogabyny ber diýenlerine onu jogabyny aýdar bolsak, cennetin asary la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah şunu aýtmasan asar ýok diýipdir. Mesihiylen olukon aýdypdyr. Märeken himmeti aýdypdy musulman bolup, ol ma'badgarlaryny, kilisalaryny mescid edipdirler.